Şeýle-de hormatly prezidentimiz abada milli syýasatçylyk dowlagyny mehmanlar kabul etmek, olary gadymdan gelýän halkymyzyň mehmansewerlik däplerini garşylamak bilen bagly geçirilen işler bilen tanışdy. Häzirki wagtda din jalsynyň naýbaşy mümkinçiliklerini özünde jemleýän döwrewap mehmanhanalar halkymyzyň ajaýyp kenaryny bedýär. Bu ýerde goňunjy din jalmak üçin ähli zerur şertler bar. Ýakymly howa gurşagy, deňiz tolkunlary, göwnler göterýär. Halkara forumuna geljek mehmanlar bu täsinliklerin ählisiniň gözlü saýady bolarlar. Hormatly prezidentimiz mehmanlary garşylamak meselesine aýratyn ähmiýet berip, oňa ähli taraplaryň jogapkärçilikli çemeleşmek babatda mühim tapşyryklar berdi. Awada milli syýasatçylyk zowlagy din jalsynyň ajaýyp ýer bolmak bilen bir hatarda ýokary derejedäki forumlardyr maslahatlaryň geçirilýän kunjegine gurilýar. Çünki bugun kun gözel awada gün saýyn özgörmek bilen öz goýnuny çäksiz mümkinçilikler jemleýär. Muň özeninde bolsa gahrman arka dağımyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary, döredüjilikli başlangyçlar bar. Soňra döwlet başdanymyz Balkan welaýatyna istaparyny tamamlap paýtagtymyza owramak üçin Türkmenbaş şäheriniň halkara howa menziline geldi. Bu ýerde hormatly prezidentimizi ýurdumyzyň resmi adamlary owratdylar. Biraz wagtdan soňra hormatly prezidentimiziň uçar paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip gonni. Şeýlelikde döwlet başdanymyzyň Balkan welaýatyna amala aşyran istapary Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgaty bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatynyň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmegi ornuny zerur tagallalaryň edilýändiginiň nobatdaky beýany boldy.